Hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçmek bilen hemişe bolşaýaly bir jinayet edenlikler üçin iş ketilen we eden etmişlerini ökünüp ak görekden towa gelen raýatlarymyzyň güneýasyny geçýär. Olary jeda çekmekden boşatmak ýaly sahawatly çäreleri iýdigderli geçirip durýar diýip belledi. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz Döwlet Topsuzlyk Keňeşiniň sekretary Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky raýatlyk we günä geçmek meseleleri boýunça teklipler taýýarlamak baradaky toporyň başlygy Günnogduýewa söz berdi. Günnogduýew jinayet edenlikler üçin iş ketilen raýatlaryň garaşdyrmamyzyň 33 ýyllyk bayram münasibeti günäýasyny geçmek boýunça bir toporyň geçiren işleri barada hasabat berdi. Döwlet başlarymyz hasabat dinläp şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Häzir men asyrly dämide eýerip, iş kesilen 736 raýatymyzyň, ýurdumyzyň garaşdyrlyk bayram münasibetli günäsini geçmek baradaky fermana gol çekjek. Günnogduýew hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylary bilen bilelikde günäsi geçilen adamlaryň ählisini tutsaglykdan moşadyp, olar ýakyn wagtda öz öýlerine, maşgaly agzalarynyň arasyna barar ýaly ähli derur işleri geçirin. Günäsi geçilen adamlara bolsa, ihlasly dähmet çekip, ediz watanymyza ak yürekden hyzmat edip, halal dähmetin köz ýerini görüp ýaşamaklaryny arzu edýän.